Dostlar, hemmäňize salam. Men Tahir. Bu gün ofisde-de däl, öýde-de däl ýa-da başga ýerde ýurt daşynda däl. Bu gün Istanbulda deňiziň boýunda siziň üçin wideo çekme gereği duýdum we wideomyzyň çekme maksadym e, size kiçiräjik bir motiwasyon bermek. Nähili bir motiwasyon? Adamlar Türkmenistandan ýa-da öz ýurtlaryndan ýurt daşyna, Russiýa, Belarussiýa, Ukraina, Türkiýe ýa-da dünýäniň başga döwletlerine işlemek üçin gelýärler. Näme üçin? Çünki işläp pul gazanaýyn diýip. Pul gazanyp bilmänsoň, aýlykly işde işläp bilmänsoň, başga bir ýurtlara gitmeniň ýoluny agtarýarlar. We e, olam bolmandan soň giden ýurtlarynda-da ýenem aýlykly işe gitýärler. Dostlar, Bu bütün ömür dowam eder. Eger siz özüňiziň kontrolyňyzy ele almazsaňyz, siz özüňiziň kontrolyňyzy ele almak üçin işlemeseňiz, bu bir ömür dowam etýär. We bu ýylyň soňuna ýetip gelýäs we bunuň üçin biz kiçiräjik bir skidka edip, Amazony hemmäniň öwrenmesi üçin kiçiräjik bir skidka etmek üçin bu wideony çekýän. We skidka diýende-de şul. Asyl wideo hani bu kursuň diýelim platasy 1000 dollar men getirip de 50 dollara bermeýän. Düşünýäňizmi? Ýani bu siziň aljak paketleriňiz ýa-da satyn aljak kurslaryňyza görä degişýär. Men ofisim Kadıköy'de, İstanbul'da men şu wagt. Men ofisime gelip, men bilen birebir görüşüp, bilgi alyp bilersiňiz. Hemmäňizi söýýän. Hoş galyň.